والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. Ve ol adamlar ki kafir bolupdylar we biziň ayetlerimize yalan diýip tekzip etipdiler, şolardyr dowzak ähli. Dowzakda hemişelik bolarlar we nezeyle yamandyr boljak jaýlar. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. Hiç kime bir musibet yetişmez, meger Hudaýyň emri bilen yetişer. Ve her kim Hudaýa iman getirip mu'min bolsa, Allah tebarak ve taala şoň kalbyny hidayet edip, kalbyny sabit eder. Ve Allah tebarak ve taala hemme zatny bilýändir. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Ve Hudaýa itaat edin ve Hudaýyň Resulüne itaat edin. Pes eger hakdan ýüz öwürseňiz, pes biziň peýgamberimize lazım zat aşkar iblag edip risaletini yetişdirmekdir. Allahu la ilahe illa hu ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Şodur Allah. İbadetge laýyk hiç ma'budi ýokdur, meger bir Allah bardyr we bir Allah'a tewekkül etsin mu'minler. Ya eyyuhellezîne âmenû inne min ezvâcikum ve evlâdikum aduvven lekum fahzarûhum وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Ey mu'minler, tahqiq size bazı denanalaryňyz we ewlatlaryňyz siziň üçin düşmandyr. Pes şolardan habardar bolun. We eger siz afw etseňiz we gözeşt etseňiz we bagşlasaňyz, pes Allah tebarak we taala gafurdur, magfiret eder we rahimdir, öz bendelerine rahmeder. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. Tahqiq sizin mallaryňyz we ewlatlaryňyz siziň üçin azmaýyş we imtihandyr. We Hudaýyň ýanyndadyr, uly sagap. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Pes başardyňyzdan Hudaýdan gorkun we Hudaýyň nasihatlaryny eşdiň ve emrine muti olun. Ve size beren nigmatlarından Huda ýolunda nafaka verip hayrat edin. Siziň üçin hayır bolar. Ve her kim öz nefsiniň bahyllygyndan saklansa, nefsine musallat bolup, pes şolardyr uly saadata eýe bolup kıyamatda nejat tapjaklar. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. Eger Hudaýa qarz berseňiz, ýaxşy formunda bolan qarz, şonu näçe beraber edip özüňize berer we size magfirat eder. We Allah tebarak we taala azazyk ibadetiňize köplerçe sowaplar berýändir. We nihayetde halimdir. Alimul gaybi veş-şehâdetil azîzul hakîm. Bu aşkar o penhanyňyzy bilýändir we tamamy işinde galipdir. Onu etjek işinden alyp galjak ýokdur we hakimdir. Her bir işinde